Süleyman Peygamber İsrail halkına paşa bolandan soň Allah'ın tapşyrıklaryny amala aşyrmak üçin Allah'dan peygamber paýgas we himayet gerekdigine göz ýetirdi. Şonuň üçin hem halkyny dolandyryr ýaly, ýagşy ýamany saýgaryr ýaly. Ol Allah'dan peygamber paýgas diledi. Huda hem onu berdi. Bir gün iki tane ayal Süleyman paşaň ýanyna geldi we paşa olara kadylyk etdi. Cenabım, men size şu wakan gurrun vermekçi. Men şu ayal bilen bir öýde ýaşaýarym. Şu ayal öýdeki meniň çağam dogulýar. Şondan 3 gün soň munyň hem çagasy bolýar. Bizim ikimiz hem bile ýaşaýarys. Öýde bizim ikimizden başga hiç kim ýok. Bir gece bu aýalyň ogly ölýär. Sebäbi ol çagasynyň üstüne togulyp durup. Ol ýary gece turup men utlap ýatyrkam, meniň gapdalymda ýatan oglum alyp öz gujagymda, öz ölen oglum bolsa, meniň gujagymda goýupdyr. Men ertesi erden oglum emdirjek bolsam, ol öli ýatyr. Men onu dikkat bilen seyretdim ve çağanın özününki däldigini göz ýetirdim. Yok sizin Allah edersiniz. Bu ayal yalançı. Diýir çağa meninki, ölen çağa onunki. Yok. Sen kezzap. Ölen çağa seninki, diýir çağa meninki. Bu iki aýalyň jedeliniň sesi uly gyklyga ýetenne Süleyman paşa goşulýar. Ondan paşa şeýle diýär: "Ýeriňiz diýir çağa meninki, ölen çağa seninki diýärsiňiz. Şonuň üçin hem garagullar. Neppi, siziň aly hedretiniz. Maňa bir gylyç getirip beriň. Indi siziň aly jylagyňyz. Bu çağan iki bölüm ve hersine ýarsyny paýlap beriň." Yok, men size yalvarýam, sizin al cenabınız. Onu öldürmem, men size yalvarýam. Çağan bu ayala verin, onu öldürmem. Çağa bir zat bolaýsa, men hem ölerim. Yok edidim. Ol meniň kim bolmasyn, seniň kim bolmasyn. Onu iki bölüm. Sen bolun. Çağan birinji ayala verin. Onu asla öldürmem. Şol onuň ejesidir.